Akşamınız hayırlı, hormatly mejlis agzalary. Bugün inde 7-nji hepdämize etdik. Türkmenistanda halkyň hukuksuzlugy, kanunyň ýoklugy sebäpli çykýan problemalaryny çözmek baradaky temamız. İlkinji anarhizm diýip girdik. Türkmenistan içinde anarhizm var. Anarhizm näme diýmek? Kanunyň ýoklugy diýmek aslında. Kanunyň ýoklugy sebäpli çykýan beýdüzgünçilikler. Indi Türkmenistanda beýdüzgünçilik hem düzgüne oturdukdurlar da. Yani bu aslında erbet bolýar. Yani öz-özünden bolunup beýdüzgünçiligi ýöreýte gurnaýarlar. Mysal berdik, pagony goparma. Ýa-da ýene altyna haýwanyň ýerini almak üçin bir giden 2 ýyllap iş alyp barypdyrlar, plan düzüpdirler. Hemmesem içinde hacysy, häkime, nemelere, beýleki sud prokurorlary hemmesem içinde. Yani beýdüzgünçilik işini düzgüne oturdukdurlar da. Bu has erbet, yani anarhiýanyň bir galyjy bir formasy. Anarhiýa köplenç wagtlaýynça bolýandyr. Uruş çykanda, köpçüliklen bir hastalyk çykanda ýa-da ykdysady bir çöküşlik bolan wagtlarynda gyska wagtlyklaryň anarhiýa bolýandyr. Mysal üçin Türkiýede ýer titreme boldy. Yer titremeden 2-3 gün soň gördüler ýa-da marketler ýa-da ýykylan jaýlaryň içinde gözläp altyn ýene näme pul tapjak bolup jesetleriň elini barmagyny kesip ýa-da jesetleri çykaryp şeýle bir näme de bu ine anarhiýadyr. Ýöne wagtlaýynça bolýar bu zatlar. Ýa-da şo taýda ýa-da bir boşluk emele gelýär. Şo boşluk emele gelen wagtda kanun ýene bir zat ýa-da kanuny enforce diýilýär inglizçede, ýani näme diýilýär? Durmuşa geçirmek diýelimiz. Durmuşa geçirmeli guramalar ýok wagtynda döreýärdi. Ýöne bizde soňky garaşsyzlygy ele alaly Sowet döwrüne. Bu biraz bolsa da başgaçarak bir näme. Biz soňky 30-32 ýyla hasa gönüksek ýene şeýle bir zat çykýar. Kanunsuzlyk bir düzgüne oturdulupdyr. Türkmenistanda kanunyň ýa-da işleme mümkinçiligi ýok. Şu dowam etse de işlemeýär. Şonuň üçin şonuň netijesinde 2 zat çykdy. Bir ýurdun bar boluş howpy. Ýa şeýle dowam etse ýurt dargap, ýa-da halky näme diýene düşünmäni galjak. Biz barada başga milletler tarih kitaplarynda ýazjak ine şeýle bir millet bardy. Ýok bolup gitdi birden. Näme üçin ýok bolup gidennäm belki düýpli düşünmezler. Ýöne bizden gowy düşünerler ýene de. Tarih kitaplarynda yer almajak bolsak, halka bir güýç bermeliler. Halka nähil güýç bermeli? Öz kanunyny durmuşa geçirmesi üçin ýa-da enforce etmesi üçin gerekli. Bu sözler ýöreýte aýdýan türkmençe edilmanysy. Men bilemok, belki de ýokdur. Bara meňzanok, meniň bilşim boýunça. Ýazylarda galjak üçin ulanýan, soň ilerki tarihlarda ýalňyş düşünilmesin. Ýani halk öz hukuklaryny enforce edýär. Näme üçin edýär? Öz peýdalary üçin, özlerini gereklerini goramak üçin, mertebesini goramak üçin, ýa-da mertebesini dikeltmek üçin, ýa-da goramakly ýetmeýär. Belli bir goragyň dowam etmesi üçin belli bir düzgün tertipleriň galyjy bir ýagdaýda işlemegi gerekli. Olam näme bolýar? Konstitusiýon guruluş. Konstitusiýon guruluşynyň esasında kanunlar, düzgünler, tertipler ve döwlet nemeleri, guramalary buların hemmesi konstitusiýon guruluşynyň esasında döreýän zatdyr. Bizde de şo ýok. Şo ýoklugy üçin hem sanan guramalarym ýok hiç ýeli barlygy belli däl. Demine Türkçe asayiş diýilýär. Asayiş. Demede Türkmenle ýok, düşünje de ýok.
şoň üçin anarxiya şoň üçin bar. Hawa ne Asayiş işlemlemesini düzgün tanımak, düzgün tertibe tanımak. Asayiş. düzgüne o yine sapara doğru nemette hasam neme olsun düşnüklü olsun. Indi bizde ne yok yani hakikaten o düzgün tertibe salmak yani sağından çıkıp bilýärde käwat bir rayon, kiçirak bir rayonda neme bolýandyr. Bir mafiya diýse ýalňyşrak bolar, bir garagol topor diýerli. Şol çykýa, soň şo taýda ýaşaýan adamlara päs gelýär, soň şo taýda asayiş işi geçirilýär. Ýani düzgünü bozýan elementler aýrylýar. Soň bozulan düzgünler ýene täzeden düzgüne sokulýar, berilen ziýanlar düzeltilýär. Ýene şeýle bir neme. Indi biz bunu bir ýurt meçberinde geçirmeli. Ýurt meçberinde geçirmek üçin hem halkyň elinde hukuk bolmaly. Ýani biz hukuky şu wagt ýani bir açyk uçlurak görünüşde, dol açyk uçlulda biz bunu ahlak insany ahlak bilen çäklendirmekçi bolýarys netijesinde de. Şoň bilen çäklendirip ýöne o hukuk halkyň elinde boljak. Halk haýsysyny dogry hasap etse elbetde ýa-ni Milli Halas Ediş Komiteti bu ýerde gaty uly rol oýnamalydyr. Sebäbi urukturjy ýa-ni dogry nemäni çözgüde dogry urukturjy bir nemesi bardyr, wezipesi. Ýene bilelikde o işläp bu netije gelmeli. Indi biz şu ýagdaýa düşünmek üçin misallar berýäs. Altyn Agaýwanyň nemesinde durduk geçen hepde. O dogry çuňurlaşyp bilmedik meseleniň içine ýöne şu gün ýene de şonu dowam etdireli. Altyn Agaýwanyň şeýlere boljak. Nämämiz? O Altyn Agaýwanyň o ýerinde bolsaňyz näme derdiňiz? Indi bu soraga jogap berip bilmek üçin Altyn Agaýwanyň öýü ýyklandan soň başyna geljekleriň gurrun edilmeli. Şo zatlaryň gurrun edilenden soň siz şonuň ýerinde bolsaňyz näme derdiňiz diýen ýaly bir näme. Indi bu dinleýijilerimiz üçin hem düşnükli bolmasy üçin birinji Altyn Agaýwanyň öýü ýyklandan soň başyna geljek kynçylyklary gurrun edeli. Ondan soň şo kynçylyklary gurrun eden soň biz hemmämiz dinleýijilerimiz hem bilelikde düşüner. Soň şoňa görä de öz pikirlerimizde bir näme geler. Netijeýine men bolsam şeý derdim diýen ýalda. O söz berýän kim almak islese 5 minutdur wagtyňyz. Parahat kardeşimize söz vereyim. Assalamu alaikum. Hayırlı akşamlar kardeşler. Ben bir adaya ne şeyle düşündüm. Ben için başıma gelen oldu. Ben Türkiye gelmemin sebebi Ankara'da ben istedim. Çağırma doğrudan ekledim. Ama şu atlar yeter etmedik sebep bilim başkanımızda ayarımın onşukluk oladı, dava oladı, koh oladı. Kitap bulun nokta gelen şunu işlemişler gelen irtidadın yok. Şunu işlemişler gelen irtidadın yok yine. Bunu kalsan, bunu dinceledik kalsan şunun için çağının ağzı oturmalı. Sen öyle aldın, ben çağının ağzı oturmalı. Şunu çıdaman şey Türkiye ettim ben, Türkiye. Azıcık olarak tapayındı. Eğer altınca başlamada şöyle ortaya adı, ben değerlerdim. Doğrumaydı. Kille mütkerdim. Şu kadınla böyle payını öldürdüm. Şu gelenleri ya da öldüm mütker. Gözüme yapsırdım kille mütkerdi. Başkadan daha hakkı derdi. En başıma gelecekleri bu. Ümit kırlı, adam ettim, ümit kırlı. Değerler. Çağlam her yerde daha hakkı der. Gitik gider yani. Ben başkadan işte kalmıyor. Benim değerli var neyse dıkardılar. Değerlerdir deyip. Men her kimin başına şöyle düşünýän. Täzin ýyllarga teňdirip, arap edip, jaýat alýan. Tüwüt edip, arzu edip.
Onun bir Hacı Molla diye biri tren hakim diye biri tren olamam. Yıkı geten zayını yumurku diye. Yergilinden alıyor. Bu ne edip çıdacak? Hiç kimse demez, hiç kimim. Ne edip çıdacak? Şu an altına can aile teyadır. Ne durumdadır? Yıkılmalıdır, yıkılman bir yeri anladır. Allah'ın giyinlik versin. Bir oklarına giyinlik versin. Ben ödüm olacak işim son. Ütkerdik elle maskram da ağardı. Hani mübarek çakattım. Hem attı, bıraktı, hem attım sol gıtçılık benim kuğu yaşadım böyle. Bolini durmuştu. İşim oldu. Benim ilimde bilimim düşüncen, hak yapayım, diploma, ilim kıyali. Küçüğüm diploma var da bende. Söylesem olacak, işlesem olacak. O da dedim bir şey, halka aç koydular. Her köy pozol koyden, yıkılmak ayda vakitti. Yıkılmak ayda vakittiler, pozolklar. Eğer Türk'te, ayar Türk'te, kim bilir eğer böyle başka nemet tanırdı, belli değil. Dağın uzaklığı katken, yeni de köp pozol dağlarında, şu içine gitse, yani Türk bunlar dağa gidiyor. Yani içinde de bir tarihte, bir tarihte, komşu yurtları veyalar bir tarihimde ya Türkmenler yaşa gitti. Dağa gittiler. Ne yaşa bayrakları var da sen ulanıp bilmediler. Dibe yagarlar. Kitapta o işlerle takip edeyim. Kitapta şu içine gitse tarihte hala doğru. Gidik ediptir deyip. Bağırmış şu Türkmenler o bolup dur barbat deyip kitapta tarihte okarlar. Böyle sözümün sonu. Havolun kardeşler sözlerine. Sağ olun. O Yeniş kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Indi nemeler dörüyada nereden sonra olur. Yıkkan adam meselen birinin öýüni yıksa adam şol işan diýer ýöne özü gelip yıkıverýändendir birinin öýüni. Yani sonuçta arkasında şo yıkmak üçin bir zatlar gerektir. Ýöne gelip meselem häzir istenlik bir adamyň Türkmenistandaky istenlik bir adamyň öýüni goňşusy bar yıkıp bilmeýär. Ýöne öz ýöne şu öýünden çykýar, akşam yatıp durýar, ýerden öýünden çykýardy. Yıkmana başlap bilmeýär. Yani onun gapdanyna bir giden işlemleri var. Hökümetiň eli var, döwletiň eli var. Bu demek nähil bolýan altyna aýwanyň başyna gelen ýa-da siziň başyňyza gelse diýärdi. Ene öýüňi yıkýan bir adam bolsa, bir teňin gelip öýüňi yıkýan bolsa, onu adam ilki bilen çäresini nerden gözleýär? Yurt bolan yurtda döwletini ýa-da hökümetiniň gözleýär, şoňa golpgy destek öýüni yıktırmadlyk üçin. Emma bu ýerdeki öý yıkýanlar döwlet bilen hökümetiň we şo taýdaky pully işanyň iş birligi aslynda öý yıkylýar. Indi senin öýüňi yıkýan döwlet bolsa näme etmeli? Yani öýüňi yıkýan senin hökümetiň gelip öýüňi yıkýan bolsa onda näme etmeli? Ya diýmek senin hiç bir ýere dayanıp biljek, arkany diýräp biljek hiç bir zadyň ödüňe da hiç bir zadyň ýok diýdigim ýani kanunyň ýok, döwletiň ýok, hökümetiň ýok bolýar. Çünki olar gelip senin öýüňi yıkýar, sen hiç kime ardyň şikaýatyny getirip bilmeýär. Iň soňkuja elingdäki bar bolan zadyň öz hukuklaryny, öz mertebelerini goramak gorp galýar şo ýerde. Yani daş töwerüňde posarlaryny, dogan garandaşlaryny çağırıp bile üýüşüp garşylyk bermek galýar-da. Başga etmäre çykalgasy ýok, yani sen diňe özüň öz elindäki güýjüň bilen garşylyk bermeli bolýar. Hiç bir ýagdaýda ondan başga ýagdaýda seni gelip döwletiň ýa-da hökümetiň ýa-da senin kanunyň gorama funksiýasy ýok eýe mutaýda, çünki olaryň özleri etýär bu işi. Bularam olar
şu wagtdaky jenayatçy topar işbirligi edip baylar bilen, pullular bilen, işanlar bilen işbirligi etdiň öýüň ýykýan sonra sen hem özüň ýalaklar bilen bile birigip olaryň öýüni ýykmana hukuklusyň, haklysyň. İstendik bir garşylygyny bermäni. Men arada şunu ýalaky näme edip jaňlaşamdy zat edende soradym da nemeler bilen bolup. Hani gelip görsün, ýykyp görsün men öýümi diýerlerde, maňlaýyn, ýaraýyn diýip. Şolar ýalaky edip garşylyk bermen gerek ýani. Başga çäresi ýok. Ýani bu taýda o ýere gidip öz sözüňi dinledip bolýar, hukugyny tapyp ýani şu kanuny işledip bolýar, ýene näme diýmeler, ýani warak bir maşin bar, akitde musuradyň o maşinini. Dyňyny çüýredi, sen onu bejereniň bilenem ýöýany. Bölünip ýatyr. Buň derene işletjek bolsaň işleýä, kanun ýöne biz işledemizok, beýle däl işlemekden geçdi. Belki de 20 ýyl, 25 ýyl, 30 ýyl mundan işledilen bolsa onu işlerdi. Indi o kanun işleýän onu çöpe dynmaly. Halk ilki bilen öz kanunyny ortağa çykarmaly, öz kanunyny ýöretmeli, halk özüniň güýjüni görkezmeli. Biz esasy döwlet. Sen däl, sen bizim hyzmatçymyz diýmeli we bizim şertlerimiz boýunça sen hereket etmeli diýip aýtmaly. Şu wagtky jenayatçy toparada, şu wagtky özüne döwlet diýen ähli guramalar baram bolsa, kim baram bolsa. Başga bir çykargasy ýok bunyň hiç ýyl. Ýani bizim her birimiziň başymyzda bar. Hökman öý ýykmak däl. Senin zalan kerpiçden salan zaýyny ýa ýene mellen elinden almak däl. Bizim azatlygymyzy, erkinligimizi elimizden aldylar. İstendik bir türkmeniň şu wagtky ýurduň içindäki istendik bir hojalygyň başynda bardyr. Kimsiniň ogul gyýdy daşyndadyr, kimsiniň aýaly, kimsiniň äri daşyndadyr. Öýüne baryp bilen ok ýa-da baranda diýwaly gün gören ok. Hemmämiziň ojagymyz ýykyldy. Bunu düzeltmegimiz gerek ýani. Bizim soňra öz kanunlarymyzy işletmäge wagt boldy. Halk özüniň güýjüni görkezmäge wagt geldi. Şular meň aýtjaklarym häzirlikçe. Sağ ol. Baba sözüňi dinledip bolýar diýilen neme barda? Bir ýaňyldyjy bir düşünje bar Türkmenistanda hakykatdan hem dinledip bolan ok aslında. Şey diýip neme diýerler-de, ýani özüňden günä tapjak bolsalar ama o gepiň dinledip bolýar, özüň oňarsaň ýene näme diýip Yeniş kardeşimiz o şonu doğru belläp geçti. Soň biz Yeniş kardeşimiz bilen bundan bir 2-3 ay ýene Türkmenistanda adamlar nädip Uýgurýa diýip bir çykyş etdik-de kynçylyklaryny düşündirdi. Yenişiň özü şol işleriň içinde çıkan adam gaty gowy bilýär adamlar nädip Uýgurýandygyny näçe ýyllaryň dowamında orta asyrlaryň metody boýunça Uýgurýa kynansak-da şeýpir belki günümüziň şertlerine gawat gelýändir ýöne usul orta asyr onam o ýykýan bolsa şeýle bolýar ýagdaý. Sözü o ýaşka kardeşimize bereýin. Kanun ýok ýerinde halk nähil goranmaly. Kanun ýok ýerinde ähli hak hukuk elinden halkyň ähli hak hukuk elinden alynan halkyň gozgalyňa galmana dolu hak hukuky bardyr. Türkmenistanda halk üçin bir kanunam işlemýär. İşlemesi mümkin emdäl. Türkmenistan türkmenleriň elinde däl, ortlaryň elinde. Şu wagtam Türkmenistanda dolandyryp oturan ortlaryň KGB tarapyndan oturdulan oturtma Viktor Hrafyň eline diýen ýaly. Gurbanly onuň ol Serdar Tumak. Olar ýöne bir ortlar tarapyndan oturdular, oturtma perde diýsen hem bolýar. Sahnanyň gözündäki. Türkmenistanyň tapsy ortlaryň elinde. Garaşsyz boldyk, beýtarap boldyk. Altyn asar, döwlet adam üçindir diýip aýdýarlar, olaryň baryn bir hekaýa halkyň gözüne çöp atmak üçin. Şonuň üçin biz ortlardan Türkmenistanyň tapsyny elimize almaly, biz bütün halk bolup. Onda da biz garaşsyz däl eken, biz garaşsyzlygymyzy inne almaly biz. Şonuň üçin ýaman bir başda aňlap geçdim. Ene bir tapar gaýtalap geçeýin men. Bar bolan hak hukuk elinden alan halkyň gozgalyňa galma hak hukuky bardyr.
Halkda hiç zat kalmadı. Ne hak hukuk kaldı. Barnım elinden aldılar. Onun için ortalardan Türkmenistan tapusunu elimize alıp halk ayağa kalmalı, adaletli, halkımız için bəxbetli, bütün halk olup täze Türkmenistan'ı kurmalı. Şunu aydan dedim kıskaçık. Sağ ol. Sözü sohbet kardeşimize veriyen. Bundan önkü meclisimizde daha etip geçipdik yine Türkmenistan'ın içine raşizm devam edip durdu. Yine Türkmenistan'da häzirki wagtda bağışlam. Türkmenistan'da häzirki wagtda raşizm devam eden ok. Raşizm denen beter yani bu henüz adı orta çıkarılmadık. Ondan bir has ayılgans yankı adamzada karşı bolan gatı ayılgans bir wagşy bir neme ýatyrda ýurdun içinde özün döwlet derecesinde alınıp barlı otur. Bunu yüze çıkarmasaların bar ol görünýär. Hemem hani adatdan naşar ýagdaýym kadyp pikirlenýärde käwatkä onu ýurdun içinde bol geçen ýagdaýlara bu baha berjek bolýan özüň şoň has aýylgan görünýär da ýa-ni adatdan taşar ýagdaýdan ýa-ni adatdan taşar ýagdaýym has gowda buna garanyňda sebäbi adatdan taşar ýagdaýda bilýän nähile kerek edilýärni bolyn ýöne bir döwleti halk neme getirýär-de halk boluşturýar döwletiň sütünini halk düzýär aslında. Halk bolmasa döwletem ýok. Ya islenlik kurýurdy şolar ýaly we halkam ýanky hazyna diýil gaýdylýar elbet olam dogry. Ýöne häzirki wagtda şu ýurdun islenlik kur döwletiň içindäki her bir maskala, her bir ojak aýratyn bir döwletiň içindäki bir maskala döwleti. Indi siz pikir edin. Meselem Türkmenistan, Ukraina Rusya Ukraina çözdü. Yani toprağını basıp almak için Ukraina çözdü Rusya. Ukraina nähile karşılık verdi Rusya? Bolýar diýip tawyn bolmy. Ve karşı çıktığını görüp özümüzün ýurdun içindäki altın aga aýwanyň başyna gelen ýagdaýam edir şonunky alyp ve bu ýurdun daşyndan biri gelip ýaşap oturan hojalygyna ýaşap oturan maskalasynyň üstüne çökenok ýurdun daşyndan biri. Elbetde şu ýurdun içindäki ölen men hökümetiň adamsy diýip gören adamlar ýa-şo halka hyzmat edip gören adamlar şoň maskalasyna ýa-ni döwlet ojagyny çökýär, el boýy ýumurýar, hojalygyny ýumurýar. Ne bu zat nähile zat bolýar? Terrorizmmi? Ýok, terrorizm berden gaýtýar. Ýa-ki raşizm berden gaýtýar. Ve o ýerde sen ýa-ki ýeňiş kardeşimiz aýdyp geçdi-de sözümiz näme o sözümüz dinledip bolýar, sesini çıkarsan diýilen nämäni berýär-de aýdyp geçdi. Bular gaty almışlar, adalet, kanun, o zatlara aýtjagam-da sözüňi dinleyen adam ba bolsa seni ol ýykmakalary dinlejekler olar. Sebäbi ellerinde nemesi var. Yani döwletname goşadyrna içindäki döwletnamalary var ellerinde. Şu döwletnamalary bar bolan wagty sözüni dinlemeli ol adamlar. Boljak iş bolandan soň kimseň sözüni dinlesin. Ýöne bular ýalyk insanlyga garşy alınıp barýan bular ýalyk agyr ýagdaýlarda islenlik bir ýagdaýda sen şol terrorizm diýip aýlaýyn buny. Ya başkaça adı yok. O terrorizmden hem has aýylgancı bu zat. Şolara karşı islenlik kurýagdaýda çıkmana hakyň bar, güýjüň ýetdiginden. Hakyň var yani. Sebäbi sen adam haýwanam goramaly, özüni gorap bilýär, haýwanam başyna bir ýertiz janlar şoňa nemesine hop üstüne hop awanýan bolsa ýertiz janlaryň üstüne neme ýertiz janlar tarapyndan. Ve şol her hil ýol bilen goranmana çalışýar, finansiýanlar. Ve bu altyny enjan ýagdaýam dogry elbetde özüni video çekip häzirki wagtda sosial media ulgamyna goýdy. Onun halk tarapyndan seredilýär. Bu altyn aýda elbetde Türkmen halkyndan kömek sorap sosial media öz videosunu paylaşdy. Ýöne o nähil derejede nemesi bolly, onu görüp görensiňiz, ýa diýjek bolýanym islenlik bir ýagdaýda. İslenlik haýsy ýol bolsa bolsun, çağalary bilen garnaşlar bilen istedi ýedi arkasy bilen islenlik bilen ýol bilen göreşmeli, bolmasa göreşmeli buna.
Doğru, ölüm yetimi alıp barmalar, yani ölüm yetimi isteyen olsalar, senem istedikleri setmeli bolýan başga çären ýok häzirki wagtda. Yani şuna aýtjak bolum. Sağ olun. Sözü Onur kardeşimize berýän. Selam kardeşler. Benim şu wagtda açık bir rahatlığım var. Mesela deňeşdirme tarafına gelýär. Türkmenistan'da bir doğulanımız var. Yaşap görün. Ya yaşap aydın vatandaşlar. Mesela şu wagt bolan wakadan gurrun açmak isleyen itlenlik Türkmenistan'ın vatandaşları taşary urtda pasportlarynyň soğugy oturan ya yitiren ya alran ya uğurladan ya yine şoňa meňdeş bir wakalar bolanno bir köçede galan bolmuş diýilýär-de rus dilini aýdanda şolar ýalak ýagdaýa düşýär. Biz her birimiz şolar ýaly ýagdaýa düşýär. Gynansak-da. Emma hökümet diýen arkaňda duran bir hökümet ýok. Türkmenistan ady bar, ýöne şol arkaňda duran hökümet ýok. Şu deňeşdirme getirmek isleýän adamyň biri, men Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna ýaşap ýörüm. Men şu ýerniň grajdanyny, ýa-ni watandaşy. Egerde men islenip ýurtda, men pasportumy ýitirsem, dokumentlerimi ýitirsem ýa bir uğurluk ýagdaý bolaýan ýagdaýynda men köçede galmaga hiç şansım ýok. Yani aydamda yıkılan yerimde sağa yıkılsamam ya çepe yıkılsamam senin aşağına saman düşölen bolýar-da. İslenlik pasport, islenlik ýurtda meniň misal getirýän, islenlik ýurtda dokumentim alınsa, uğurlansa, men şu ýurtda oturan pasportum var, konsulluk. Şoňa barýan bolyn 5-6 sagatyň içinde meň elime pasport berýärler. Siz inansaňyzam, inanmasaňyzam. Şol adamlar baranyňdan sen hukukma garaş diýip çay çöreňe çeni berýärler. Çaýyňy, çöreňi, kofe, çay, nahar hemmedat yer berýärler. Sen elinde gapçyň ogurlandy, sen pulun ýok iýme içmäge. Saňa diýär 5-6 saat gaýrat et diýär, häzir pasportumy bölýär diýär. Sen eline berýärler 5-6 saatda. Sen köçede bomş edip goýanoklar. Ene garanti diýen dat, ene döwlet diýen dat, ene hökümet diýen dat. Biz näme üçin görüşýäs? Yani biz şu datlar için görüşeceğiz. Her bir Türkmenistan'ın vatandaşı özüne garanti bolmagyny isleýär. Biz şu garanti için görüşeceğiz. Her bir grajdanyna, her bir vatandaşa garanti bermek için. Arkadan hökümetin bardygyny duýmaklyk için görüşeceğiz. Ben şu datlar aýtmak istedim vatandaşlar. Ýa-ni jaý ýumurlan ya elinden yerleri alınan, uçastakları alınan meseleler eýlede dursun. Eň bolmana elindäki dokumentim ýok bilen senin 5-6 saatda eline dokument alyp biljeňe garanti berýän döwlet kurjak bolýar. Men şonu aýtmak istedim vatandaşlar, sağ olun. Sağ olun. Sözü Muhammed kardeşimize berýän. Sağ olun. Menem şuýak bir näme belläp geçecekden biziň birinji bilen halk höküminde, indi halk diýilende ýa ýa-ni belli gatlak bar. San boýunça da gaty azdyr ýöne edil häzire täsirli görünýär daşyndan terelende. Şu onda halkyň gurrun etjekde, ana halk bizler hem halk hemmemiziň hem ýagdaýymyz bir-birimize meňdeş. Bir baskançak ýokarraktır, bir baskançak aşarakdyr. Ýöne nememiz meňdeş akwalymyz häzirki ýaşap duran döwrümizde. Birinji bilen halk bolup şonu görmelmek diýen, hani bir-birimizden bir nememiz ýok, hem her kim özüni ýeke duýýar da, ene daşary ýurtlarda ýankaly ölüp galýanlar haýsy kesellep kyn ýagdaýda ýurdun içinde de şoňaly biriniň jaýyny elinden ararlar, birini töhmede türmäge basarlar. Şol onu pikir edýärler da ol bir iş etdim karydy. Ýok, ol bir iş edenok
bizden biri, halktan biri. Yani yanında bir nähil diýen arka durjagy ýok. Yani arka durjak diýende de ýanky bizim häzirki nemäni biz görmeli. İkinci denem. Şu bir tane arkada var, ýasam arkada. Ol arkada däldigini ýa-da şo taýda şoň daşyndaky hökümet işlerindäki, hukuk boragy işlerindäki işläp beren adamlaryň halkyň tarapynda däldigini birinji bilen görmeli, şolary düşünjämizden aýyrmaly. Yani şolaryň oturan ýerinde ýa-da bizim meselemiz şolar çözer ýa-da şolar bizi kömek eder diýilýän derejedäki basgançakdaky oturan sınıfy gatlagy ýa-da topary biz ýa öz düşünjämizde aýyrmaly, şolar ýok diýip hasap etmeli. Şonda ýa pikirlenme derejemiz ütgärmi kadýan. Ne özüme şoňaly ýok diýip hasap edýär, şoňa ora pikirlenýär. Şo taýda da meýän bir täsir bolarmy kadýan. Şonda halky ýa görüp başlar, nähil boranjagyny pikirlenip başlar da ýok, kanunyň ýok ýerinde ýa-da hökümetiň ýok ýerinde edilýän hereketler ýa olar talaňçylyk bolýar, garakçylyk bolýar, ondan maňda terror bolýar, ady kän, gaty kän aklary. Ýa garşydaşyny görüp başlaýar. Şo ýagdaýda seretmeli kadýan birinji bilen. Şonu aýtjakdym, sag bolun. Sağ olun. Sözü Leyla kardeşimize berýän. Çünkü el galdıranlar o ellerine düşürseler sebäbi demetmesin. Salam kasıpdaşlar. Ben şu öz düşüncemi aýtjakman da bizeni altın äsir dediler. Unda bize kuandyk. Altın äsir bolady demiş. Bagalarımız işli bolady. Özlerimiz işli bolamız. Pensioner bolamız. Pensiýaya çykamız. Her hili zatla köynümüze geldi. Gözeldimizden geçti. Lekin altın äsirdim. Hukukumuza aldı kolumuzdan. Kanun kayda yok. Anşındı zaman bolady eken bu altın äsir degeni. Ben aşındı dep düşündüm da. Indi bu bizani kolumuzdan hak hukukumuzu aldı. Kanun kayda yok. Bu haram kolundan hak hukukunu Putin alıp durupdy. Urusla. Aşındı dep düşünämen. Indi bu altın äsir dövründe altın apanı kolundan ine hak hukukunu aldı. Kanun kayda yok. Baxtını aldı. Üyünü buzdular. Üyünü aldılar. Anşındı her kimne başına gelip biler dep düşünämen de. Hak hukuk yok yerde, kanun kayda yok yerde alıp bilediler bular. Bugün altın apanıkini algan bolsa yerden belki bizenikini alıp bilişi mümkün, alışı mümkün. Şunun üçün altın apanı onlara boğanımda eger men üyünü yıkmaka gegen adamını manglayını urup yararadım. Ne üçün dese öldürmeke de hakkı ba altın apanı. Ne üçün dese hem yere yüz tutuptu, adalata yüz tutuptu, başka yerlere yüz tutuptu. Lekin buna arka duradığın adam bolmaptı. Ne üçün geldin dep sözünü dinlegen adam bolmaptı. Anı şu üçün altın apa öldürpen bilerdi o gegen adamını. Men şunda yere yüz tuttum, inamında yere yüz tuttum, adalata yüz tuttum. Lekin beni sözümü dinlemediler. Benim işindettirip cayımı yıkacak bu diyen üçün ben öldürdüm demelerdi de. Depbilerdi. Ana şunda üçün indi bu hak hukuk yok yerde, kanun kayda yok yerde her zat gelip çıkışı mümkün. Halkımıza gözünü açıp kolundan hak hukukları gitgeninden joylardan gitmeslik üçün
Ayağa kalkmalı. Ağzı bir bolup bulanı näsinem hak hukukundan bize kolundan almalımız. Bulanı vazifesini kolundan almalımız. Bir kanun gelip oturgan prezidentlerini. Koşa-koşadan gelip oturmakını biledi, lekin halkını hiç näsini dinlemediler. Soğukundan, işsizden, açından, dokunan, iştimi, işsizmi o bilen işleri yok. Dine özlerini düşünediler, özlerini, tuhumu teccini düşünediler, özlerini cibisini bilediler. Şunun üçün halkımız ayağa kalmalı. Hem ağzı bir bolup, taza Türkmenistanımızı kurup, bizlerem erkin hayat geçirmekni düşünmelimiz. Şunu aytayım dedim. Sağ bolun. Söz bergenim için. Sağ olun. O altına hem de yere yer tutup bir iň soň şo maňlaýyny ýarmak galypdyr da başga hem mazada edip çykdyr. Ekrana da çykdy. Ve hakykatdan hem mäniň başyna gelip biljek ýagdaý. Yani biz Altynaga aýwany meselesini gurruk edýäs, ýöne hemmämiz potensial Altynaga aýwanyň yerinde de. Şeýle sözü KHL kardeşimize bereyim. Salam kardeşlerim ben. Altynaga agaýwan şo bolan jany kılan şoňa gelen ikmana welenen türkmenler orsun buyruglar şonu etdiler. Özüm türkmenler şonu tawara gorwatır goňşuly öz garnaşlar. Bir aý bilmedi şo taýda. Bir ýa garşylyk görmedi. Boynul ýene ýekge türkmenler etdirýär öderler orslar. On ýalymı da şo gaýtalatdyr. O 2 ýylyň içinde şo arda ýazyp en sonunda ýykmal karary çykarlan. Yok, kararında da yokmuş yıkmal deyip. Kararında da yokmuş da. Şonda da yıkılıptır. Orsun buyruğu bilen şo türkmenler etdirýär. Öderler türkmen emmeti. Baran şo taý prokurorum, arçynam, häkimem hemme türkmen şolar. Bar sota karan orsaran türkmenler ýa. Son bilýän durýa togara o garnaşlar hemmeti. Bilýän teret durlar. Altynaga edil ýerine oranaldan hakykam kellerini kesmeli olam. Eline yara berip atmaly, öldürmeli, ýok etmeli gerekkä. Ne kuatyr gözüň aňyna. Togara on teret otyr. Barýanam türkmenler. Olumem. Ben şeýle düşündüm. O sözü Ýeňiş kardeşimize berýän. Sağ olun. Indi şu nizeme yıllardan beri, 10 yıllardan beri adamların canına kastet gelýärdi ýurdun içinde. Öldürülüp türmelerde näçe 50 000'den gowrak adamy öldürdüler. Ondaşyndan başga ýöne şeýle ýaşap gören ýerlerinde de öldürdüler bir giden adamyny ýa hassahanalarda bejeräýmeli adamlar bejerip bilmänen ölen adamlar gatykän. Ýöne şunça wagtdan bäri türkmen halky hiç bir günem, hiç birem ortağa çykyp özüniň öldürülen doganynyň garyndaşynyň ýa-da hosarynyň ganyny soramady. Hiç kimden. Ne dile de getirmedi, ortağa da çıkarma, gündeme de getirmedi, aytmadan. Dine patasyny aldylar, oturdular, Ýöne bu birden döwür başgaça boldy. Üýtgede 3 ýyldan bäri ýene türkmen halkynyň ýörüýte milli halat etiş komiteti döredildi. Ondan sonra meclisi, gurucu meclisi döredildi. Milli istihbaratı döredildi. İşläp durşu var.
indi Altınağay banyň nemeti başyna gelen ýagdaý bizim elimizde bir gowy bir material hökümünde, suwutnamy hökümünde geldi-de elimizde. Bizim aslında 1,5 ýyl wagtdan bäri, hatda Milli Halat Ediş Komitetiniň başlanyň wagtyndan bäri şular ýalyk ýagdaýlaryň bolýandygyny söz bilen bolsa aýdyp gelinýärdi, ýani ýykylýar öýler, ýykylýardy, ýani emlägi elinden alınýanlygy hakynda, adamlaryň bilkasdaýyn öldürilýänligi hakynda da aýdyp gelinýärdi. Ýöne bu gedekki Altınağay banyň eden işi gaty bu iş boldy. Suwutlamasy bilen bile elimize geldi-de. Bu da bize görkezýär, ýani öýüňem, ýeriňem hiç bir dadyňam ýokdugyny, özüňki däldigini görkezýär. Ya istenlik wagty seni öýüňem ýykyp bilýäris, ýeriňem elinden alyp bilýär, hatda istesek janyňam alyp bilýäris diýilen imaj berýärler. Hatda onu edibem gelýärler şunça ýyllaryň dowamında. Indi bu ýerde bir zat bar, dine şu gurucu meclis şu ýerde bugün belki karar alsa, bugün karar alar nähil etmeliligini. Ýani Oğlunur kardeşimizem aýdyp geçdi de şu halka garantiya bolmak üçin diýip, hakykatdan bizim gurucu meclisimizdäki alınan kararlar Türkmenistanyň watandaşlarynyň gelecekdäki şuňkuny özüni gorap, mertebesini gorap eden adalat üçin eden hereketini, adatly üçin eden hereketi bilen bile şu wagtky jenaýatçy topar öz kanunlary bilen bular türmäge basaýasa-da ýa-da emlägini elinden alsa-da täze Türkmenistan gurulandan soňra bularyň ähli ýitirilen ýetgileri ýygyna alanlardan ýygyna gaýdar beriljekdir. Artygy bilen bile üstesine de eger basanan bolsalar olar türmeden çykaryljakdyr. Ýani şunu aýtmak isleýärim. Biz öýümüzi gorumak üçin birini gahar edip birini öldürdük, maňlaýyna berdik, bularym bizi türmäge bassa, biz 10 ýaşyl 20 ýyllap otururys türmede diýip pikir etmäň. Ýani biziň täze Türkmenistanyň gurulmagy üçin 10 ýaşyl 20 ýyl garaşmagyna biziň wagtymyz ýok. Ýakyn aýlarda, belki de ýakyn günlerde, ýakyn wagtlarda guruljak täze Türkmenistan. Şonuň üçin bizi şu wagtky dinleyecek iyileşlerimizi daýtjakladym. Yani bu gurucu meclisi Merdan ya Yemiş ya da Leyla ya Oğlunur ya Söhvet diýip kabul etmek. Bu bir gurulmadyr. Yani bir karar alınýan, pikir aýdyryp karar alınýan gurulmadyr we bu kararlar täze Türkmenistana barlandan soňra işlejekdir. Yani şu ýerde siz özüňizi gorap, öýüňizi gorap biriniň maňlaýyny ýarsaňyz ýa-da birini öldürseňiz sizi jenaýata çekilmejeksiniz. Täze Türkmenistana barlanda aklanjaksınız. Gaýta tersine gahrmanmy ýa-da edermenmi şolar ýalaky bir at bilen ýa-da şolar ýaly bir formato eýe boljaksyňyz. Çünki adalatsızlygyň garşysyna hereket eden bir adam boljaklardy. Özüni gorap bilen. Yani täze Türkmenistanyň gurulmasyna kömek eden, ýardam eden adam şekilinde kabul ediljekdir. Şolary aýtmak istedim men. Ya sağ olun. Sağ olun. Sözü Cennet kardeşimize berýän. Salam kardeşler. Bizde bir söz vardı. Gürüňdeşlikde zatda ýygy-ýygydan ulanýarlar. 5 teňelik çapman bar, sırtym açyp ýatman bar diýip. Şonuň manysy bir maşgal üçin öýüň bolmagy möhümdir. Her bir adamyň öz öýünde erkin duýup ýaşap bilmesidir. Howa muny aýtmak bilen biz Türkmenistanyň içinde hatda öýümüz gorap bilemiz ýok-eken. Kanun ýollar bilen de. Muny mysal edip Altyn daýzamyz öz videosunda subut etdi. Türkmenistanda kanun ýoklugyny. Bulu bir sapak berdi Türkmen halkyna.
Yoksam altındayız ayalı yüzlerce, binlerce adamlar kan kösent veren. Yönü dile getirmiyorlar. Sebebi yüzyıllarca yanlış düşüncede. Hükümete karşı çıkmalı değil ya da yekan çan çıkmaz diye sözler ağında oturduklarlar. Sağ olsun altındayızımıza, yeka olsa da mertlerce Cenan başını Türkmenistan'da çan çıkarmaya başardı. Yine sosyal medyada günü yurtta kanun yokluğunu, vatan olsa da toprağın senki deldiğini görkezdi. Şunun için şular yağlı videoları köpürek gündeme çıkarmalı. Toprağımıza iyi çıkmalı. Görüşünüz yağlı altındayız'a 2 yıldan beri ehli yolları denek görüptür kanun yoluyla. Sonra cayın başına yıktılar. Şu yerde gün güçlüğünki, qoğurga dişliğinki oldu. Cay yıkılanı bergisi bir yana diyeli, onun sağlığına da ziyan yetendir deyip düşünen. Bu işlerini izinde ılgap görmekten. Şu ulaqan bir misaldır Türkmenistan'da bar boluş hopun barlığı. O yerde hiç yaşayışın garantisi yok. Ertirden bolcam. Ne sağlığın var, ne merteben, ne üyün var, ne toprağın, mülkün. İslam vakti üyüne yerin, malın alıp biliyorlar. Mertebeni de depeler. Borçlar ayderim, мы не живем, а существуем diyorlar. Edil bizim şonun yağlı diyirgez gören ceset yağlı ettirler Türkmen halkını. Ne hak hukuklarını talep et biliyorlar, ne de mertebesini korap biliyor. Her gün gelen hacı yağlılarım, men bu yere dünyanın pulunu verdim deyip, elinden yerin alıp cayını yıktır biliyorlar Türkmenistan'da. Bir topar yalakalarım kim pullu olsa şondan yalanış diyorlar. Şonun için ayıp geliyoruz Türkmenistan'da kanun yok. Halk öz kanunlarını öğretmeli deyip, yoksa bar boluş kovupu halkı yurdu bitirir. Yine şonun için Altın Ağayıvan meselesinin üstü bilen gençliğini el alıp Türkmenistan'da bar boluş kovupu bar deyip, yurdun içinde raşizm, anarxizm tesirinde cinayetçi toparın kanunsuz devleti yönetmege, neticede halk öz-özünü, öz kanunları bilen qoramalı. Qoramalı deyip, kurucu meclisimizde kararlarını vermelidir. Edip təzi Türkmenistan'ımızı kazanmalı. Bar boluş kopunu ortadan ayırmalı. Bunun başka yolu yoktur. Toprak halkınkidir. Ve onu halka vermeli. Topraksız halk değildir. O yurdun kullarıdır. Təzi Türkmenistan kuramasının kurulmanın maksadı ve onun kurucu meclisinin kararları bilen yurdun içinde terörist, cinayetçi toparın kanunsuz eden ettilikler için halkın öz kanunları bilen onları ortadan ayırmak ya da temizlemesine dönüktürmektir. 1924 yılda Türkmenistan devlet deyip ilan edildi ve 100 yıllık olay Türkmenistan içinde hiç illüstrasiya temizleme işi geçirmedi. SSR dağıt 1997 yılda Türkmenistan öz baştaklığını alandan sonra raşizmin tesirinde cinayetçi toparlar bar boluş hopun devam et geliyorlar. Şunun için təzi Türkmenistan'a geçiş dövründe illüstrasiya geçirmelidir. Biz ne için yöneki Türkmen halkı nirdeki bir cinayetçinin toparın zulüm çekip yaşamalı ya da dışarı yurtlara çıkıp başkalarımızı eklemeli. Bundan bir yurt olur mu? Yaşayış olur mu? Yetti artık 32 yıldan beri halkın kanı sorma. Artık biz bunları dur demeli. Karşısına çıkıp görüşmeli. Şunun için kurucu meclisimizde 5-6 toplantımızda şu temada uzun durup bar boluş hopunun misalları, neticeleri ve sebeplerini halkımıza yetirmekten ibaretti maksadımız. Şimdi çözümler için yurdun içinde bar boluş hopun barlığı, kanunun yokluğu sebeple halkın özünü korumak için öz kanunları oyunca korap bilir. Her bir adamın erkin yaşamağı,
söz hakkı hukuku bardır. Şoň üçin täze Türkmenistanda öz kanunlary bilen göreşenleriň karşısına çıkan elementleri dolu täsirsiz ýagdaýa getirilende de olary cinayet diýilip hasap edilmeli däldir. Sebebi ýurtda kanun ýok, diýmek cinayet de ýok. Ve meclisimizde de şu karar verilmesini teklif edýän we goldaýan. Sözümü jemledim. Sağ olun dinläňiz üçin. Sağ olun. Sözü Oğulnur kardeşimize vereyim. Salam kardeşler, yine bir sefer şu yerde bir kelime fikir geldi. Yani buramacılıkla terör toparın haca uğrayan adamları saylama adamlar diye düşünýän. Haca gidip gelen adamlara da şöyle bir titul verilýän bolmaly. Yani reket ya Rusçayla aydılanda reketör. Reket olanla gelip Türkmenistan'a gidip gelýär, yani Mekke, Medine gidip gelýär, hacı bolup gelýär. Türkmenistan'a gelenden soň edenetlik edibilýär. İslen adamynyň malyny talap bilýär, yerini alyp bilýär, jaýyny ýumrup bilýär, biznesini elinden alyp bilýär. Yani haca gidip gelen adamlara titul verilýän bolmaly, reket diýip. Men şeýlerak görýän, başgaça bolmaly haky ýok. Indi meniň şu meclise etjek teklifim, yani Altyn Agayewanyň baştan geçiren depresiýasy, stresleri, elinin jaýyny alyran, yerini ýykyp, maşgalatyny ýykyp, ojagyny ýumrup, ähli gören görüwleri bir umumy summa biriktirende dünýä standarty boýunça her bir kvadrat metrini näçe dollardan bolýan bolsa, şu jaýyny ýykylan jaýyny elinden alyran jaýyny, üçastagyny hemmeti bilen dünýä standarty boýunça $250.000. Şunu men şular ýaly edip teklif edýän, her bir şular ýaly bir kanun ýagdaýda elinden jaýyny alyranlar, üçastagyny alyranlar, malyny, mülküni alyranlaryň, biznesini alyranlaryň hemmeti moralyny uşşerp diýilýär, materialny uşşerp diýilýär. Şularyň hemmetini ýanky elinden alan hacı var. Şol tölemeli. Hökümanyz gurupda suwdyň üstü bilen tölenmeli, edilmeli. Indi men şu teklifi ýigirýän, kabul etseňiz eger. Sözüm gutardym. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Eğer yok olsa ne biliriz? Sapara vereyim ben sözü. Sağ ol kebine söz veren için. Yani men Altyn yeňemde de bir uly sağoltyny aýtmak etleýän bu bir tarihi bir ýagdaý sebäbi biz 140 ýyldan bäri ýa-ni döwletiň direginiň mülkdügini kendir bilip ya hatırlap ya da şoňa daýanyp ýören milletin dälekinikde şonu ýatlatdy bize. Bu bir gaty önemli zatdygyny düşündirmek üçin ben size bir dünýä demetinden mysal bereyim. Ösen döwletden o ösüp barýan döwletden hemmesi 100% şolaryň kadatyna, kanunyna, hem döwlet düşünjesinde mülk döwletiň sütünüdür diýip geçýändir. Onu men onu ýumşarak edip aýdýanym bolmagy mümkin. Mülk mukaddes deňelýändir. Şonu ýykýan ya da üstüne yani edip Türkmenistan'dan bolýan datlary edip bilýän döwletleriň o ýaşamaly mümkinçiligi ýok. Sebäbi mülk diýmek ykdysadyet diýmekdir. Buňa artynda ykdysadyet ýatandyr.
o teň ykdysadyýatyň bolman, teň döwletiň bolup bilmejegi mezhebelim bu düşünükli zatda. Ne altın doğanımız bizi ne şu meselen üstüne ertti. Bunu bir ulu mene değer biçende. Bu düşünceler olmasa yani birin çayını alıptırlar. Bu bir materyal nemesini gurlap nemedik biler. İyidinden gelecek kıyınçılıkları düşünüp bilir. Yönü bu devlet maçtabında yani mülk diýilen zat gorulmayan olsa şu taýda döwlet ýok diýmekdir. Bizim Türkmeniň mülki şuň içinde ýok. On bolmaly bizim pikirimizde de ýok. Toprak teňki bolmasa teň mülküň bolup bilenok. O mülküň bolmasa seni yani hem editleri elde edip yani adam da görkedi oturuyorlar da. Altın birinci ya, soğuncu değil. 100 milyonlarca altın yağlık öy yıkılan Türkmen vardır. Son 30 yılın içinde. 100 milyonlarca. Son devletin sütunun yoktuğunun soğutlamasını da biz düşünüp bilmedik de. 30 yıllap, 32 yıllap o şu mülkün eýesi bolmalygyny da düşünüp bilmedik. Ne altına deme doğanmada şu atlar üçün men ulu o tavoltun aýdatmely. Ýöne altynyň meselesi çözüler, ýani çözüp göründirler. Ýöne altyny gorkuzjak bolup ýörün, ýani inersiýa boýunça ilkulak bu materyali näme üçin internete berdiň diýip üstüne sürünýänlerim bahadır, bolanlar. Olan nemeleri ortaya çıkar, atları töwregündäki altın eliniň töwregündäki şu atlary eşdän adam bolsa, o habar vermegini isleýär. Biz şu mesele bilen Türkmenistanyň bir sütünli dikeltmekçi bolýar. Yani mülkün, bu devletin sütünlüğünü şu sütün bolmasa devletin yaşap bilmeyeceğini biz cemiyetimize düşündürmemiz gerek, cemiyetimizin şunu düşünmesi gerektir. O sizin geleceğinizdir. Mülk diýilen zat, o sizin vatanınız emele getirýän zatyň etatydyr. O dünyada şu öten devletlerin hem mejetine bir tiýin etip görün. O privat diýlendir. Privat diýerik aýagyny tekip bilýän nädir hiç kim. Yani şu gelip görün yerlerimiz var Ýewropanyň içinde. Käbir yerlerde ne ýalňyş aýmasynlar diýip privat diýip ýazýandylar. Hususy ýa-da şahsy diýilýändir. Şotaý şu köçe bolsa da ýolum bolsa ayak basyp bolýan nädir şotaý? Milisiýasy eýlekdi. Ne şu tütün devlet gorularyny şeýdik gorulýandyr. Üstünden traktör sürdük böyle. Devletin üstünden traktör sürdük. Onun nemesini ne kağıdın yüzüne şeylediğini ben aýdýan sözlenme subutnama ne devletnama diye. Dibek devletnama bolsa şu mülki şu namasy gorumaly. O adyny goýup durlar. Ýören altı boş. Şoň üçin şu atlary biz düşünmeli. Şu atlar bolmaly. Yani mülküm bolmaly. Mülkü bolmasy üçin yerimizi şahsy eýçilige geçirmeli. Halk yerin eýesi bolmaly. O mal üstündäki mallyga beýeti bolýar. Ben şu atlar aýdaýyn diýdim. O temini tawol aýdylacak zat kän bolun ýöne 5 günüň içinde bunu demek bolanok. Ýöne bu tema gaty ul temadyr. O düşünmeli.
üstünde kän çaýy ogutmaly. O meselelerin birdir. O şoň başançydaýyn, sag bolun. Sağ ol. Sözü Umyda kardeşimize berýän, o iň soňky sözümüz bugünkü ýygnaşyk boýunça. Sağ olun kardeşler. Bir maşgala bir döwlet demektir. Häzir şu Altyn Agaýewanyň bir döwleti ýykyldy. Köp kardeşlerim şurada maddi tarapyny aýdyp geçdim. Manevi material tarapyny, ýöne manevi tarapyny şurada başta Parahat kardeşimiz aýtdy. Şu maşgala dağıldı hazır. Bir maşgalany gurmak, bir maşgalany bir araya getirmek ansat zat däl. Häzir şu Altyn Agaýewa vatandaşymyzyň maşgalası gelini, aktıkları, psikologiyasy nähili bolandyr. Bir öýü gurmak, bir döwlet dedim başta maşgalany gurmak ansat zat däl, nähili bolandyr şunu. Şonuň üçin ýa-da Oğulnur Çarywam aýdyp geçdi. Kardeşimiz näme etmeli dep, töletmeli dep. Maddi manevi töletmeli dep. Menem şunun teklifine goşulýan, goldaýan şunun teklifini. Sağ ol. Şunu aýdaýyn dedim. Tamam. Sağ olun. Kardeşler, 7 hepdeden beri dowam edip gelýär. Hem ýadatdy bir tarapdan hem mesele birazrak o düşnükli oldu. İslam adam başından 7 ýygnaşygy dinlese o düşünür näme gurrun gidýär, näme barada gurrun gidýändi. Indi bir 2 hepde ara kesme berip soň dowam ederiz. Bu meselede hükmän suratda ýakyn wagtyň içinde netijeye gelinmeli. Halkyň buňa mätäçligi boljak. Yani bir yol görkezme ýolunyň açylmagy, bir halkyň eline hukugyň berilmegi gerekli. Şoň üçin hem dikkatli çözmeli, ine misal üçin bizim çuňur gürleşmeli meselelerimiziň biri. Şu ýagdaýda o kanunyň ýok ýerinde seniň mertebeň we durmuşyň ýok bolup ýykyljak bir täsiri berjek adamlaryň öldürilmegi moral tarapdan dogrymy? Ine kanuна ýok, o taý düşnükli kanun ýoklugy üçin jenayet hasap edilýän däldir. Ýöne beýlek tarapda ahlak tarapy bardy bu işin. Ahlak tarapyna geçenki ýygnaşykda birazrak gurrun etdik ýöne çuňurrak edilmeli. Onun gurrun edilmän menim pikirimçe hiç ýyllar karara, netije gelinmeli däl. Onda o ýene 2 hepdeden soň görüşýänçäk kardeşler. Sağ olun. Söz alanyňyz üçin, pikirleriňizi aýdanyňyz üçin.